Üçüncü kısım Müslüman doganlar çağalara yankı detmaro näme dilesen berýä, näme dilen bolsa dilemeli şondan şol giýje getirýärmiş diýen ananç köp kişi bunu ýöne şeýle çağalara guýmamak üçin yalandan edýänem bolsa şol ananç küfür we şirk bilen baglanşyk. Yani dersiň başynda da aýtdyk hakykatdan şol kişi şu wagtynda çokunýarlar Sivtoy Nikolay diýilýäne. Yankı detmaroň asly bolan, asly şonu misallanlar yani kişi çokunulýar kiliselerde, çerkiflerde. O insan çağajyklary şu detmaroz getirýär, detmaroz berýär, şondan dilemeli diýip öwretmeklik musulmanlar şirk, Allah'dan gaýrysyndan dilemeklik, öwretmeklik şirk adamy dinden çykarýar. Sen musulman, sen çağaňa ilkin tawhid öwretmeli. Ey çağam, ey balam, näme dilesen Allah'dan dile diýmeli. Türkmen näme diýär? Çok başga ýmillemez diýär Allah'ın urfaty bolmasa. Hemme zat Allah Taala elinde diýmeli. Näme dilen bolsa, näme arzuň bolsa bir Allah'dan dile diýip öwretmeli sen çağaňa. O yalandan o bir yalandan detmaroz bolup ýene öz pulunyň sowga dalyp onam detmaroz getirdiýmek bir küfür we yalan batyl ananç. Şundan äge bolan musulmanlar onu şirk bilen baglanşykly. Hakykatdan hem şol çağa ýa-da uly kişi anan aýsa şoňa ullardan belki anan ýany ýokdur buňa. Emma çağalardan şoňa meňde satlar inandyrymak şirk bolupdyr. Ama belki çağa bu zady düşünmän biler emma şolardan şeýdip öwretmekliň öňi şirk bilen baglanşykly. Musulmanlar gaty äge bolan.